Eger de men şu wagt noldan video çürüp başlamaly bolsam näme derdim? Diyetolog bolasym gelýär. Ya men diýeli studiýa çasym gelýär. Ya men diýeli vizual mobilograf bolasym gelýär. Mobilograf prosto. Näme derdim? Top 10 tane mobilograf ya top 10 tane diyetologyň videolaryny tapardım Instagramda. Iň köp prosmotr alan videolaryny. Top 10 tane adamyň iň gowy videosyny saýlap kapýerde derdim. Meselem Türkden alyp bilýäňiz, Ors diline ýa-da ingliz diline alyp bilýäňiz we türkmençe şoň ýygynyň gaýtalap bilýäňiz şolaryň we şu 10 videoň içinde haýsy köp prosmotr alýar. 2000-3000 bolup biler prosmotr tapady ýok. Haýsy köp prosmotr alsa, şu video ýa-da günne gaýtalap üýtgödüp video çekip başlardım. Toýst sen ýokman özüň bir zat açmagyň gerek de, eýem adamlar açdy, sen idreýany alyp üýtgödüp özüňçe bir zat edip başlap bilýän. Başlap bir açyk netije gazanandan soňra sen öz ýoluňy tapýan we özüň hem döredip başlap bilýän. Şoň üçin meni idreýä ýok diýip bakana gözlemeň, prosto başla.